Bozgunlukdaki belli Türkmen aktivisti Nursultan Tağanova 29 sentyabrda Istanbul'un deportasiya merkezinden boşadıldy. Tağanova 27 sentyabrda Türk migrasiya gulluğu tarapyndan tutsuk edilmeginden ozal özüne we Türkmen protest hereketiniň beýleki aktivistlerine edilen basyşlaryň artýanlygyny habar berdi. Berdimuhammedowyň hökümetine garşy çykýan Türkiýedäki Türkmen aktivistleri şu ýylyň başyndan bäri Türk häkimetleriniň has agdyk basyşyny duýup başladylar. Adatlyň çeşmelerinden gowuşan maglumatlara görä, bu siýasat Ankara bilen Aşgabatyň arasynda Türkmenistanyň Türk geňeşine goşulmagy meselesindäki gepleşikleriň bir bölegidir. Bozgunlukdaky Türkmen protest hereketiniň görnükli agzasy Nursultan Tağanova 27 sentyabrda Türk migrasiya gulluğu tarapyndan tutsuk edilipdi. Bu Türkmen aktivistiniň ikinji gezek tutsuk edilişidi. 2020-nji ýylyň iýul aýynda Istanbulda geçirilen demonstrasiýalaryň birinde ondan gowrak Türkmen aktivisti şol sanda Tağanova hem tutsuk bolupdy. Soňra halkara adam hukuklary guramalary tarapyndan guralan kampaniýalar arkaly azatlyga goý berilýänçe ol 3 ay töwerege deportasiya merkezinde saklandy. Bu gezek ol tutsuk edilen destine Istanbul'daki deportasiya merkezine iýerildi. Ýöne 2020-nji ýylda bir Türk Suudi Tağanovanyň Türkmenistana deportasiya edilmegini gadagan edipdi. Şondan soň ýurdun migrasiya gullugy oňa wagtlaýyn gaçyp atalgy statusyny beripdi. 27 sentyabrdan 2 hepde öň habar serişdelerinde Türkmenistanyň Türk geňeşi diýilip tanalýan türki dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk geňeşine meýleşdirilen doly agzalygy barada habar peýda boldy. Türkiýanyň öňkü premier ministri Binali Yıldırımyň degişli beýanaty 14 sentyabrda Türk we Äzerbaýjan medeniýetinde ýaýradyldy. Geljek aýda geçiriljek Türk dilli döwletleriň hyzmatdaşlyk geňeşiniň sammitinde Türkiýe başlyklygy öz üstüne alar we Türkmenistan Türk geňeşiniň doly agzasy bolar diýip Yıldırım ma'lum etdi. Tağanova Adatlyk radiosyna beren interwýusynda tutsuk edilende özüne we beýleki 25 Türkmen aktivistini tutsuk etmek hem de deportasiya merkezine äkitmek barada Türk häkimetleri tarapyndan sebäpleri anyk bolmadyk bir buýrugyň berilenligini aýdypdy. Maňa düşündirilen zatlary şol migrasiya gullugy bir hat ýazypdyr. Şu adamlary deportasiya lagerine uğratmaly diýip şol sanawda meniň ýaşaýan ýerimde 2 sany adamyň ady bar. Umumlykda olar 25 adam diýip aktivist gurrun berdi. Adatlyk radiosynyň çeşmesiniň maglumatyna görä, Türkiýedäki aktivistleri edilýän basyşyň ýokurlanmagy Ankaranyň Aşgabady Türk geňeşine çekmek synanşygy bilen baglanşykly diýilýär. Şu ýylyň awgust aýynyň ahirinde Adatlyň Türkmen hökümetine ýakyn çeşmesi bozgunlukdaky esasan ilkinji nowatda Türkiýede Türkmen raýat jemgyýetiniň wekilleriniň ýakyn wagtda ýydarlanjakdygy barada habar berilipdi. Çeşmäniň tasdiklamagyna görä bu mesele Türkmenistanyň Türk geňeşine doly agzalygy baradaky gepleşikleriň çäginde maslahat edilipdir. Soňky bir ýylda Türkiýe Aşgabada Türk geňeşine girmek üçin edýän basyşyny artdyrdy. Ýöne biziňkiler iň bolmanda nähilidir bir egleşiksiz bu guruluşa goşulmak islemýärler. Şu ýylyň başynda türkler Äzerbaýjany hazırdaky dostluk gaziýaty boýunça Aşgabat bilen şertnama baglaşmaga razy edip uly sowgat berdiler. Şondan soň biziňkiler gürleşmäge has höwetek boldular. Ýöne Türkiýedäki türkmen migrantlarynyň arasyndaky nägililik hereketlerini basyp ýatyrmak üçin goşmaça şertleri öňe sürdüler. Türkler bu meselede anyk wada bermediler. Ýöne aktivistlere basyş edip başladylar. Aşgabat bu meselede käbir öňe güýçligi görüp Türk geňeşine doly agza bolmagy razy boldy we taraplar Türkiýanyň prezidenti Recep Tayyip Erdoganyň awgust aýynda Türkmenistana etjek sapary barada ılalaşdylar diýip awgust aýynyň ahirinde Çeşme Azatlyga ma'lum edipdi. Geçen Tomusda Türkiýe häkimetleri Berdimuhammedowyň hökümetine garşy nägililik bildirmek, diskussiýalary guramak we sosial ulgamlarda tanqid etmek üçin Istanbuldaky Türkmen konsullugynyň daşynda ýygyderli ýygnanyşýan Türkiýedäki türkmen aktivistlerine basyşy güýçlendirdi. Zähmet migrantlarynyň ibarat Türkiýedäki aktivistler hereketinden soň Birleşen Ştatlar Demirgazy, Kipr we Orta Ýaly beýleki ýurtlarda hem türkmenistanlylar närazylyk protestlerini geçirdiler. Tağanova Türkiýede we beýleki ýurtlarda basyş astyndaky türkmen immigrasiýasynyň syýasy taýdan işçiň böleginiň ýeketäk wekili däl. Şu ýylyň 1 awgustunda türkmen migrantlar Istanbuldaky Türkmenistanyň konsullugynyň öňünde ýene bir garşylyk çäresini geçirmäge synanşdylar. Emma bu synanşyklar demonstrantlaryň öz aýdyşýaly türkmen rejimi tarapyndan hakyny tutulan käbir adamlar tarapyndan zor bilen basylyp ýatyryldy. Berdimuhammedowyň wezipeden çekilmegini talap edýän protest şygarlary bilen türkmen migrantlary konsulluga barýan ýolda güýçli garşylyga duçar boldular. Sagdyn bedenli ýigitler olary ýenjip başlady. Netijede çaknyş
başyk bir näçe aktivistin agyr yaralanmagyna sebäp boldy. Bularyň hemmesine sineden polisiýa işgärleri muňa goşulmady. Protestçilerin biri blogçy Farhat Durdiýew rejimi goldayan hakyna tutmalaryň aldygyna düşüp olaryň awtologuna münüp giden soň Türkmen konsullugynyň işgärlerini tapşyrylýar we birnäçe sagatlap saklanýar. Soňra Durdiýewiň öz aýdyşy ýaly konsullugyň 8 işgäri arkadagdan ötünç soramagy talap edip ony ýenjip video ýazga geçirýärler. 2 sentýabrda Türk häkimetleri Fransiýadan Istanbula gelen Türkmen opozisiýa hereketiniň Türkmenistanyň Demokratik Saýlawy atly toporyň lideri Murat Gurbanowyň ýurda girmegine ruhsat bermedi. Azatlyň çeşmesi şu ýylyň awgust aýynda biz bilen habarlaşanda Türkmen tarapynyň protest hereketleriniň iň işçiň wekillerine garşy aýgytly çäreler görmek üçin şert goýandygyny öňe sürdi. Soňra türkler geňeşe doly agda bolmak üçin Türkmenistandan takyk razylyk bermegi talap etdiler. Biziňkiler razy boldular. Ýöne muny eglan etmäge howlukmadylar. Hem adresläpki şertnamany düzmek üçin biziňkiler türkleriň öz metbuaty arkaly beýanat bermegi bilen ılalaşdylar diýip çeşmämiz aýdar. 27 sentýabrda ýagny Taganowanyň tutsak edilen güni Türkiýanyň Daşary işler ministri Mevlut Çavuşoglu Türk Geňeşine agda ýurtlaryň daşary işler ministrleriniň ýygnagyndan soň Türkmenistanyň Türk Geňeşine doly derejede goşulmajakdygyny diňe synçy statusynda goşuljakdygyny aýtdy. Şondan 2 gün soň, ýagny 29 sentýabrda Taganowa boşadyldy. Görnüşinden Türk tarapy aktivisti deportasiýa etmegiň başa barmajakdygyna düşünen bolsa gerek. Sebäbi Türkmenistandan tapawutlykda Türkiýedäki sud gararsyz we 2020-nji ýylyň oktyabr aýynda gaziet onuň deportasiýa edilmegini gadagan edipdi. Geň tarapy Türkmenistanyň döwlet habar beriş serişdeleri Aşgabatyň Türk Geňeşine haýsydyr bir derejede gatnaşmak hyýaly barada häzir çenli bir gedegem söz açman gelýär. Diňe 29 sentýabrda Taganowanyň boşadylmagyndan soň hökümete tarapdar türkmen neşirlerinde Türkmenistanyň Türk Geňeşiniň noýabr sammitine synçy statusy derejesinde gatnaşjakdygy habar berildi. Türkler, Äzerbeýjanlylar we Geňeşiň beýleki agzalary biziň häkimetlerimize iýdigiderli basyş edýärler, her dürli höwesleri teklip edýärler we şoňa meňzeşler biziňkiler synag ädimini ätdiler, käbir şertlerde giriş mümkinçiligini eglan etdiler. Şertleriň biri Türk Geňeşiniň beýleki agza döwletleriniň çäginde türkmen opozisiýa hereketleriniň öňüni almakdy. Aýratyn haýyş has dogrusy hatda talap Türkiýe gönügipdi. Olar öz territoriýasyndaky islendik opozisiýa hereketini basyp ýatyrmalydy. Türkler takyk jogap berip bilmediler. Onda gaty köp adam basyş astynda bolmalydy. Emma biziňkiler muny talap etdiler. Bu ahyry şeýle dereje ýetip Erdoganyň we Aliýewiň Türkmenistana etmeli sapary ýatyryldy. Biziňkiler başga da talaplary tapyp Türk Geňeşine goşulmajakdyklaryny ma'lum etdiler diýip çeşmämiz gurrun berýär. Onuň sözlerine görä awgust aýynyň ahirinde sentýabryň başynda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedowyň ýakyn garyndaşlaryndan biri iş meseleleri boýunça Istanbula gidýär. Çeşmäniň sözüne görä ol türk hyzmatdaşlary bilen geçirilen duruşuklarda iş meselelerinden başga da türkmen emigrasiýasynyň wekillerine batyş meselesini gozgaýar. Beýleki meseleleriň arasynda türk jenaýatçy toporlarynyň mümkinçilikleri bilen Ýewropadaky birnäçe adamy jazalandyrmak meselesi hem maslahat edilýär. Gurrun Türkmen News neşriniň baş redaktory Ruslan Mätiýew başga da bir öňkü türkmen çinownigy hakynda bolýar. Beýleki zatlaryň arasynda güç ulanmak mümkinçiligi de maslahat edilýär. Şol güç ulanmak çäresini Türkiýede ulanmak meselesinde türkleriň özleri muny islemeýärler sebäbi türkmen emigrantlarynyň türk häkimetleriniň üns merkezinde durýandygyny olar bilýärler diýip çeşmäýdär. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligine ýakyn çeşme bilen bolan söhbetdeşligiň 27 sentýabrda Taganowanyň Istanbulda saklanýanlygy barada habar berilmezden ozal bolanlygyny bellemegimiz gerek. Azatlyň jurnalisti Çeşmäniň sözlerine görä Istanbulda geçirilen işewür toporyň maslahatynda Türkmen prezidentiniň garyndaşy tarapyndan basyş edilmegi haýyş eden öňkü türkmen resmiýetiniň adyny aýdyňlaşdyrdy. Emma azatlyk bu meselede diňe Ruslan Mätiýewden kommentariýa alyp bilenligi üçin onuň adyny görkezip ikinji adamyň adyny aýan etmezlik kararyna geldi. Mätiýewiň ýolbaşçylygyndaky Türkmen News neşri soňky birnäçe ýylda türkmen prezidentiniň ýakyn garyndaşlary we olaryň millionlarça dollarlyk telekeçilik bähfitleri barada köp sanly jurnalistik derňewi çap etdi. Mätiýewiň 1-nji oktýabrda azatlyk bilen geçirilen söhbetdeşlikde aýdyşýaly jurnalistik derňewleri bilen baglanşykly oňa eýem haýbat atalypdyr. Bu maglumatlara näme derejede ynanyp boljakdygyny ýa-da ynanyp bolmajakdygyny ketkitlep bilemek ýöne
Ýöne maşgalanyň wekili Berdimuhammedowyň garyndaşy Aýdan bolsa diýsen ygtybarly. Biziň alyp barýan işlerimiz bu maşgalanyň ýagdaýyny kynlaşdyryp biler. Ýakyn günlerde olaryň telekeçilik bähwitleri barada ýene bir uly deriňe çap edilmegine garaşylýar. Maňa garşy haýwatlar öň hem bolup meniň sahypamda ýurduň içindäki garyndaşlaryň hakynda pikir et diýen tesbir goýuldy. Hakykatdan meniň Türkmenistanda garyndaşlarym bar. Keläňe kerpiç düşüp biler, maşyn hem hakyp biler ýa-da başga bir zat bolar diýip açyk ýazypdyrlar. Elbette biziň beýle tesbiri çap etmejegimizi olar bilýändirler. Bular hut meniň özüme gönükdirilipdi. Bu zatlar golayda boldy diýip mäti faýdar. Berdimuhammedowyň rejimi ýurduň daşynda uzakda bolaýanda da raýat jemgyýetiniň işçileşmeginden özü üçin uly howp görýär diýip Azatlyk radiosynyň Merkezi Aziýa meseleleri boýunça bilermeni Bruce Panier aýdýar. Hakykatdan ýüzlerçe müň işçi migrant ýurt içinde galan maşgalalaryny eklemek üçin Türkiýede jemlenipdirler. Şoňa görä Aşgabat Ankarany Türk Geňeşiniň dowlak zat edip almak islegine täze dören türkmen opozisiýasyny basyp ýatyrmak üçin peýdalanmak isleýär. Türkmen hökümetiniň nukdaý nazaryndan näme üçin beýle etmäge tynanşýandyklaryna düşünmek mümkin. Türkmen talipleriniň Türkmenistanyň konsullugynyň ýa-da elçihanasynyň öňündäden çykyşlary Türkmenistanyň hökümetiniň öz ygtyýarlyklaryndan hyýanatçylykly peýdalanmagyna köp ünsi çeker. Türkmen hökümeti üçin şeýle garaýyş islenilmeýän zat. Onda näme üçin Türkiýe bilen ulalaşyga gitmeli däl? Eger Türkiýe olary Türk Geňeşine çekmek istese, bu olara öz isleýänini gazanmak üçin gowy sebäp. Siz türkmen aktivistleriniň bize garşy protestler bilen köçelere çykmagyna ruhsat bermeseňiz, biz Türkmen Geňeşine goşulmak barada pikir ederiz diýerler diýip Panier Türkmen hökümetiniň garaýyşyny düşündirýär. Bilermeniň pikiriçe soňky bir näçe ýylda Türk Geňeşi ýuwaş-ýuwaşdan prezident Recep Tayyip Erdoganyň daşary siýasatynyň esasy özenine öwürlýär. Türkiýe sebitdäki ösýän güýç hökmünde öz täsirini güýçlendirmek üçin Türk Geňeşiniň giňelmeginiň möhümdigine ynanýar diýip Bruce Panier hasap edýär. Soňky ýyllarda Türkiýanyň dünýä arenasyndaky ýagdaýy epesli aýratynda Dagly Garabagdaky 2020-nji ýylyň güzünde bolan çaknyşykda Türkiýe Äzerbaýjany pilotsuz ýaraglar bilen öpçüneden soň bu şeýle boldy. Siriýanyň Demirgazygynda türk goşunlary ýerleşýär. Hatda Demirgazyk Afrika sebitinde de Türkiýe belli bir çäreler görýär. Türkiýanyň özüni global oýunçy hökmünde görýändigi äşkärdir. Türk Geňeşiniň orsiýetiň täsirindäki howpsuzlyk şertnamasy guramasy ýa-da Hitaýyň täsirindäki Şanhaý hyzmatdaşlyk guramasy ýaly ýurtlar bilen deňeşdirilýär. Erdoganyň başynda durýan Türkiýe özüni täze Osman imperiýasy hökmünde görýär we täsirini giňeltmek isleýär. Şol sebäpden Türkiýe üçin bu ýurtlaryň ählisini Türk Geňeşiniň agdaty hökmünde kabul etmek möhümdir. Hatda Türkmenistany bu gurama goşandy şüpheli bolup görünýäni de özüne birleşdirmek isleýär. Munyň özü kagyd ýüzünde ören täsirli görünür. Türkiýe kartany görkezip, guramamyzdaky bu ýurtlaryň hemmesine serediň diýip biler diýip Bruce Panier aýdýar. Bütün Dünya Sağlık Kuramasynyň resmisi Türkmenistana sapar edýär. Aşgabat pandemiýanyň siýasalaşdyrylmazlygyny notaýar. Bütün Dünya Sağlık Kuramasynyň Ýewropa sebiti boýunça idarasynyň direktory Hans Kluge global pandemiýanyň fonuny öz şäherine hiçili koronavirus hadisasyny resmi taýdan hasap almadyk Türkmenistana sapar edýär. Klugeniň Türkmenistana mylaşyrýan sapary Aşgabatyň hastaxanalaryna käbir COVID-19 hastalarynyň öýlerine uğradylmagynyň ýygyny gabat geldi. Sebitiň saglyk ministrleri we hünärmenler bilen lukmançylyk diplomatiýasy boýunça halkara ilmi maslahata gatnaşmak üçin Türkmenistana tarap ýoly rowany. Türkmenistanyň ýol başçylary bilen pandemiýa taýýarlygy, gödäwçiligi hemde saglyk babatyna Merkezi Aziýa ýol kartasyny maslahat etmek üçin mümkinçilik diýip Kluge 7-nji oktýabrda özüniň Twitter hasabyna ýazdy. Türkmenistanyň daşary siýasat idarasynyň maglumatyna görä daşary işler ministri Raşid Meredow pensiýany bugüni Hans Kluge bilen Aşgabatda duşuk geçirdi. Resmi maglumata görä taraplar bütün dünýä saglyk guramasy bilen Türkmenistanyň arasyna hyzmatdaşlygy ara alyp maslahatlaşdylar. We halkara gün tertibiniň saglygy goruş ulgamyna wajyp meseleleri boýunça pikir alışdylar. Ýurtdan gowuşýan giň ýaýran ýokançlyk barada habarlary garamazdan Türkmenistanyň hökümeti öz şäherine koronawirusyň bardygyny tutanýarlyk bilen inkar edýär. Türkmen ýolbaşçylary öz çykyşlaryna gaýta-gaýta pandemiýanyň siýasalaşdyrylmalygyna çağırış edip gelýär. Resmi maglumata görä Aşgabatda geçirilen duşukda pandemiýany
Siýasalaşdyrmazlyk oňa garşy görüşdi. Olmy diplomatiýadan peýdalanmak we BMG agzalarynyň jebitleşmegini utalypdyr. Saglyk resmiýetiniň Türkmenistana mylaşdyrýan saparynyň öňýany Azatlyk radiosynyň habarçylary Aşgabatyň hastahanalaryna COVID-19 näsaglarynyň öýlerine urudylýanlyklary barada habar berdi. 6 oktýabrda habarçylarymyz öýlerine urudylýan hastalaryň agly abasynyň agyr ýagdaýdaky we ölüm howpy asyrnaky näsaglardygyny habar berdiler. Galy bersede Aşgabatyň keselhanalarynyň bir näçesinde şol sanyny Göroglu we Atamrat Niyazow köçeleriniň çatyrygynda ýerleşýän kardiologiya merkezine hastalaryň ýakynlaryndan olaryň hamaly öz islegi boýunça näsagy öýlerine alyp gidýänlikleri barada dilhat alyndy. Hastahanalardaky COVID-19 näsaglarynyň öýlerine urudylmagynyň bütün dünýä saglyk guramasynyň resmiýetiniň Türkmenistana mylaşdyrýan sapary bilen ilgili teşekkürdigi ýa-da däldigi barada maglumat ýok. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň habaryna görä, lukmançylyk diplomatiýasy boýunça halkara maslahat Aşgabatda 8 oktýabrda geçirilýär. 2 hepde gowrak mundan ozal insan hukuklaryny goraýjy guramalar şol sanyny Türkmen Helsinki Fondy, Adam hukuklary boýunça Türkmen inisiatywasy we Türkmen Nokot News garaşsyz media serişdesi Hans Klüge'niň adyna açyk haty berip pandemiýanyň Türkmen halkyna awandyrýan howplary, häkimetleriň koronavirus erjellik bilen inkar etmek dogrusyna aladalaryny beýan etdiler. Adam hukuklaryny goraýjylar Klüge'den bütün dünýä saglyk guramasynyň Türkmenistan boýunça pandemiýa meselesini öz pozisiýasyny taýyklaşdyrmagy, şeýle hem Türkmen hökümetine bu meselede açaçan ýüz tutmagy soradylar. Hem de guramanyň Türkmenistan boýunça garaşsyz COVID-19 barlyga geçirmek planlaryny ýatlatdylar. Ýatlasak geçen ýylyň awgustynda Hans Klüge Türkmenistanyň koronavirus test teljermeleriniň bütün dünýä saglyk guramasynyň öz barlyk hanalaryny öwrenilmek üçin alınıp gaýdylmagy babatyna Türkmen prezidentinden ruhsat soranyny we munyň oňyny kabul edilendigini ma'lum etdi. Bir ýyl töweregi soň 7-nji ýylda jurnalistler bilen geçiren online duşugyny Hans Klüge Türkmenistanyň COVID-19 nutgularyny bütün dünýä saglyk guramasynyň saglyk ekspertleriniň garaşsyz barlamagy boýunça gynansak da öňe gidişligin gazanylmagyny aýtdy. Öz çägine koronavirusy boyun almazlykda tankid edilýän Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow 20 sentýabrda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasyna eden video ýüzlemesini dünýä birleşiginiň pandemiýaga garşy görüş tagallalarynyň ýeterlik däldigini aýtdy. Marada adamlar plastik kartlarynyň pulny atlaşdyrmakda kynçylyk çekýär. Mara vilayatynyň durly etraplaryna şol sanyny garagym we bayramaly etraplaryna yerli ýaşaýjylar plastik bank kartlary arkaly pulny atlaşdyrmakda kynçylyk çekýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 8 oktýabrda habar berdi. Habarçymyz bayramaly şäherine ýerleşen Halkbank binasynyň arka gapysynyň öňünde onlarca adamlar varat bankomat nobotunyň ýygynyň ödülmeýändigini habar berýär. Any ony habarçymyz bu ýerde 50-60 adamlyk bankomat nobotunyň bolanyny habar berdi. Ýöne yerli ýaşaýjylara bankomatlarda pulun ýokdugy, öýlen sagat 2-çyny bankomatlara pulun salynjakdygy aýdylypdyr. Bankomat nobotuna garaşan köp adam çydaman öýüne gaýdýar diýip bir yerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Bankomatlardan pulny atlaşdyryp bilmedik adamlar çykalygy gözleýär. Azatlygyň habarçysy pulsuz ýaşaýjylaryň dukanlara baryp olardan pulny atlaşdyrmagy haýyş edýändigini habar berýär. Olar munyň üçin atlaşdyrylan pulun 10 götürümini, meselem 200 manat üçün 20 manat pul terişdesini dukan satıcılarına teklif edýärler. Gaýrat edinip adamlar dukan satıcılarına ýüzlenýär. Ýöne dukanlar seýrek sowdadan şikayet edip özlerine hem nagd pulun ýetmezçilik edýändigini aýdýarlar. Sowdamyz nol, hiç ýyly sowda ýok. Şol sebäpden nagd pul ýetmezçiligi bizi hem köseýär diýip Azatlygyň habarçysy bir dukan satyjysynyň sözlerini getirdi. Dukanlar bilen bir hatarda habarçymyzyň maglumatlaryna görä adamlar ýanygyç guýuju beketleri de baryp pullaryny atlaşdyrmaga synanýar. Ýöne bu hem el mudamy oňy netije berip durmaýar. Ýanygyç guýuju beketleri köplenç pulny atlaşdyrmaga razy bolýar. Ýöne istek bildirýän adamlardan nagd pul ýüşýänçe garaşmagy soraýar. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä marly ýaşaýjylar pulny atlaşdyrmagyň ýene bir usulyny synap görýär. Bu synançykda köp adam awtology bolan dogany garyndaşlaryndan ýa-da tanış bilişlerinden öz kartlaryny ulanyp ulaglaryna ýanygyç suýdurmagy, soňra şol ýanygyjyň bahasyny nagd görnüşde öýdlerini bermegi teklif edýär. Bayramaly we garagym etraplaryna şu günler bankomatlar asla diýen ýaly işlemeýär. Ýöne adamlar bankomatlara baryp nowbata durmakdan ýyda çekilmeýär. Bankomatlar işlänik, şonuň üçin garaşyp oturmaň.
pulun haçan getirileceği belli däl. Inniki kepde gelinleyip kän halatlarda bankomatlardan jogapkar adamlar yerli ýaşaýjylara duýdurýar. Adamlar nagyt pulsuz gaty kösenýär diýip bir bayramaly ýaşaýjysy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Çörek, ýağ, göýgönüm we ýumurtga ýaly hojalyga zerur bolan esasy önümleri satyn almak üçin nagyt pul gerek diýip etrap ýaşaýjysy aýdýar. Habarçymyza görä, etraplardaky käbir döwlet dukanlaryna tölew terminallary bar, ýöne olar işlemeýär. Yerli ýaşaýjylar döwlet dukanlaryna tölew terminallaryny öz bank kartlarynyň balansyny görmek üçin ulanýanlyklaryny aýdýarlar. Türkmenistana dowam edýän ykdysady krizisiň fonuna ýurtdan gowuşýan habarlara görä adamlaryň bankomatlardan pul nagtlaşdyrmak kynçylyklary eýem soňky bir näçe ýyl bäri ýygyderli häsiýete ýa boldy.